Hormat bilen biz sizin oňuňda şyky diýen Aşgabat Aýdymsana Toparynyň adyndan şu konserdi gurnan Watan Kine Konsert Merkeziniň äli işgärlerini ullukan minnetdarlyk bildirýär esasana mene Berhasanma administrasiýa topary ýigitler sanyňyz sag bolsun. Nesip etse hormatly adamlar may aýynyň 3-üne şu ýerde Türkmenistanyň at gazanan artisti hormat bilen Atabay Halife bilen bir egine azaýyp konsertlerde şular ýa toýlarda çykyş eden Gasan Mammedowyň nesip etse konserdi boljak. Oňa da ýürüti Watan Kine Konsert Merkeziniň her işgärleriniň adyndan konserde çagyrýar. Nesip edenden öz owamyzda ýerleşýän, Gämide ýerleşýän, elbetde Gämi medeniýet göçünde nesip etse şular ýa konsert gurnamak kuwasanyň niýeti bar. Nesip etse gatnaşmaly. Hormat bilen Aýdymlar tapgyry bilen kuwa çağırgılyp konsertimiz dowam edýär. Aşık olur çiktici ricipani Ahırına gülürüm nekri vıpani Oturman gel ton tapanını Bikar edip ömrüm ile kovurma Elimde kutkom tüdürlüyor Çıkıp öldürme Tülütün rakiplara zam olur Tündümütün kaytamişin cim olur İylisini yansıman cim olur Koca mezdecin okulundan birime İylisini yansıman